Giderdim ben aklımama gül gül yana. Gülüp bakıştım, oğlum gülüp baktım ana. Aşık akıştım, oğlum aşık attım ana. Sordum adım, nefreti kayttım ana. Gül gül yana. Mehlizan, ne beyletin şeyle bilen canan sor. Sana dıktım kuş kulağın, ölmedim senin gibi.
Canımı vurdular, vay vay
Sen dolayın Jasmine Arzumu yetirdim Uçakana maşin Sen yanımda yürüsen kurtulmaya değilim Men Jasmine'im bolsam deyip kelmez olayım Ay canım isteki Jasmine'den sen sevdim Yanlıştım La ilahe Uçakana maşinım Sen yanımda yürüsen kurtulmaya değilim Men Jasmine'im bolsam deyip kelmez olayım Ay canım isteki Jasmine'den sen sevdim Yanlış söylesem La ilahe Yanmışım sönmüşüm ellerinde Bitmişim tükenmişim gözlerinde Dinle bu şarkım sana dinle Ne olur sana kızım öndemeler ya da isteden bana dinle Söyle nasıl sevdin mi söyle Bıraktığında bana döndemeler bana döndemeler Yürü Ağlasan işte Ладно, тогда мы не будем. Вижу, прикольно сами. Yes,
joytaman. Endi sana qanday qo'shiq aytaman, aytaman. Sağolmadım nega seni joytaman. Endi sana qanday qo'shiq aytaman, aytaman. Ovulingga borib kunda qaytaman. Sağolmadım nega seni joytaman. Endi sana qanday qo'shiq aytaman, aytaman. Você tem que tirar a mulher. Olha perto. Ele ali acorda.
tanıdılar. Toyunda qaytsan janına sağ olsun. Her kim yerlerine geçip oturuyor. Bizim olsa ağ qardılar bilen davaranay devam ediyaz. Döwletli maşgalanın Agdyber goňşularyny mikrofona çağırýas. Goňşy gelnejeler, goňşy ýigitler, goňşy gyzlar mikrofona gelmeňizi haýyş edýäs. Döwletli maşgalanın Agdyber goňşulary ağ qardılar bilen dowam etseňiz size garaşýas. Hani her kim yerlerine geçip oturmaklaryny haýyş edýäs. Ağamjan saňa aýratyn sag bolsun aýdýar. Sag ol. Qaqa minnettar. Meni goňşular size garaşýar. Döwletli maşgalanyň Agdyber goňşulary mikrofona gelmeňizi haýyş edýär. Ağ qardylar, toý gutlaglar bugün siz bilen. Goňşular barmy toýda? Mehriban wadaşlar, goňşular. Kim başlaýar başyny? Gel, başlyny. Adat bir ödel bile bagtly bol. Şulaya gelen geliniň toýlugyň şabaq tugul gelece, gaýlaryna hyzmat buyursun.
hizmetli gellerden olsun mehirli toy dikelen. Soğudumuz o. Benim ödegimne Azatcan gelen gelinin ayağı düşsün toyldayma bahtulacakame hizmeti buyursun. Hem de göbeğinin adındanam kutluyon. Azatcan bahtlı ol. Bahtına özüne aloğudan olsun soğudum ma. Anadağı bahtlı ol soğudum ma. Azat komşu bahtlı ol. Gelen gelinin ayağı düşsün. Azat komşu bahtlı ol. Gelen gelinin ayağı düşsün. Soğudum ma. Bahtlı ol. Komşu bahtlı ol. Komşu mazat bahtlı ol. Gelen gelinin ayağı düşsün. Toylu olsa bahtlı olsa hizmeti buyursun. Çakşa, dağda kayık çakşa. Azat amelen geleceğim, nikahı takşa. Azat bibi gödelilen bahtlı ol. Azat saylap geçen yarımının bahtı ol. Böyle ömrü bahtıldırmışta yaşam. Sevginiz pek nikahınız iki tak olsun. Ağam verdim radın adınlanım toyunu tutlayın sağ olun. Azat gelinin ayağı düşsün, hizmetli, devletli, bir avraylı gelinin biri olsun. Komşum Azat bibi gödelilen bahtlı ol. Koy sizin elimi dağımı görecek kulağınız kovu olsun. Söyeceğiniz perbent olsun. Sağ olsun aydiya. Sonra hemme goňşaryň ýaşlaryň ýana çagyrýas bir owadan suratary düşmäňiz haýş edýäs. Aýratynam goňşaryň adyndan toy sowgatlarym bar. Nesibesini ýa toýuňyza gaýsana. Şeýle arzuwlardan soňra dowam edýär. Sahnada döwletli maşgalanyň agzy ber goňşlary. Goňşlar köp sağ olun. Hemme de sağ olsun aydiya. Toy eýleriniň adyndan şuňur hoşamyk edýär. Sağ olun. Şu yerda sınıp yol başı moğolimler vardı ya adadın sınıp yol başı moğolimleri bilim ustaatlar. Siz sahna çağırıyası da yürüytü toy eyler tarafından yaşlar tarafından serpaylar var. Şonun için sınıp yol başı moğolimler toya katnaşıyan olsanız mikrofona gelmeniz haşi ediyasını dünyanın en asuda yurduna baş bolup oturan kahraman arkadağımızın arkadağlı Hacı Serdarımızın sayesinde bir bilim ulgamını kamilleştirýän ýaş altyn nesillerimize alym bilim berýän hormatly moğolimler tawara gatnaşýan bolsaňyz gelip gow dilegleri beýan etseňiz ondan soňra da ýaşlaryň adyndan serpaýlary kabul etseňiz. Sınıf ýolbaşy moğolimler barmy toýda gelin bilim ustaatlary hormatly moğolimler ak arzuwlaryny ýürüýte dawaran sebäpkärleriniň adyna beýan edýärler. Moğolimler hoş gördük diýär. Siziň hem döwletli ojaňyzda eneşler ýaly toýlar köp bolsun bir hormatly käriniňizde, asylly käriniňizde de üstünlikler arzuw edýäs. Elmidama işiňiz ugurna bolsun. Moğolimler arzuwlar meýdançasynda aýratynam sınıp ýolbaşy moğolimler bilim ustaatlar. Maşdyny. Hormatly toylaga toyun kutlu bolsun. Ine bugün men okuwçym Azatyň durmuş toy alan geliniň bilen bahtly ýaşy. Bahtly bolun. Sağ olun. Barnepe sağa toyun toyu ulaştın okuçymyz Azat. Saylap söyün yarın bilen bir ömür bahtly durmuşda geçiri. Allah'tan sizin yoluňyz ak bolsun, agzberlik bersin, asudalyk bolsun, jebislik bolsun. Diňe saglykda görşeli. Sağ olun. Moğolimler sağ olsun aýdýas. Bir ýaşlaryň ýanyna barýy suraty düşdüňiz serpaýlarym bar. Adaşanyň kabul edersiňiz sowgatlar serpaýlary. Ýaşlaryň ýanyna goýrak çagyrýas. Bilim ustaatlaryň adyndan gow dilegler beýan edildi. Kela. Indi yine davarany siz bilen birlikde şatlyk şagalan şowhun bilen dowam edýäs. Indi şu ýerde
Yeňiljek bir konkurs geçirjek mehmanlar her kim ilki bilen yerlerine geçip oturýarlar. Ýörüýte konkursa sowgatlar kim goýýa diýlenne azadyň kärdeşler goýmaly. Kärdeşler bardamy? İstesler. Yalmıratsan özüň saatla kärdeşler adyr sowgat goýýarlar. Näse manat goýjak belli däl bularyň sebäbi daşary ýurtda işläp gelen oglanlar özüňde belli. Dogurdamy? Pesinden 100 manat goýar diýip diýiklerden umyt edýär. Çykarşýaňyzmy ýa gönü biriň taslaýanmy özüň saatla bolýarmy? Indi konkursyň şerti şeýlere häzir 5 tany saat gidýär. Şoň dowamynda kimde kim gowtan setse, kimde kim gowtan set bilse, şoňa şol sowgaty bererler. Ýöne diňe bir adam alýar, 100 manady bir adam alar diňe. Düşnükdimi? Indi bu ýarşa 7 ýaşyndan 70 ýaşa çelli mihmanlar gatnaşyp bilýär. Elin götereniň bilen tans bolmaýar, mehribalar. Tans edende özüňize seretmäni başarmaly. Bolýarmy? Düşnükdimi? Egerde ýaşy uly gelnejeler ýa-da ýaşy agalar bilen ýaşy kiçijikler deň tans etse, onda biz ýaşy ullara berýänler sowgady. Sebäbi 70 ýaşap ýaşlar bilen deň tans etmek bu ören kyn işi, dogurdamy? Şonuň üçin egerde ýaşullar ýaşlar bilen deň tans etse, onda biz ýaşy ullara berýär. Şonuň üçin gelnejeler agalar tidem ruhdan düşmeli däl, tidem tans etmeli. Tans edende ara giňrak bolmaly. Ýöne tans meydança giden bir alyň aly meýdany ýatda diýär. Hemme bir ýerde oýnamaly däl. Ýan geldi sowgatda gel başlady ýa. Düşnükmi? Düşnä mehmanyň şartyn diňe düşnä mehmanyň şartýar. Zmaseme düşündir. Şu aparada şurada etene. Indi. Ýeňzini Gullukdaşam 50 manat getirdi. Yine 2 sanan getirseýdi bolsaň men gaýty galaýyn. Näme? Onna ýöne diňe şu sowgatlaryň hemmesini diňe bir adama berjekdir. Ýeňzine men özüm saýlaýan. Sebäbi men seniň iş gaýtyňy tanamak. Dogurdamy? Men bu lowda ýaşamaýan, bu töwerekde ýaşamaýan, men beýlede ýaşaýanlarym. Düşnükmi? Onna hemmäňiz tanta çagyrýas. Şu aňyrdan bärdine şeýle toy mekanyň daşynda tans etseňiz de bolýar, men özüm siz bark görürüm. Kim gowy tans etse bolýarmy? Gitdony ilki bilen aýdymşylar özek saýdym ýerine ýetirip berýän, maňa bakdyň aýdymy, ýaşullara da deňlik bolar ýaly. Ondan soňra arap saatlar koşan düşün, ondan soňra arap saatlar, ondan soňra DJ-ski saatlar, iň soňunda da Gürziýiniň Mejnun saady Lezginka gidär. Onda hemmäňiz tanta çagyrýas, hemme mihmanlar üçin oňadan aýdymlar ýangan ýaly. Kaysı mekan serveri Yılsa ya gülmesen ey kaysı mekan gavheri Sahabenle unuttum sözünden beri Gözün salın kalbıma gitme gözünden beri Kimi seviyor sensin bana Bana bir sağlar, bana bir yapsan Bana bir bakmak Hey!
Olmanı söylerlerdi, elini yukarı götürüp tanıt ediyor. Hayır mı? Maestro, hayır gitti. Gitti. Devam ediyor, sağlıklılara. Jackie Chan.